Hurmatly arkadaşım ve arkadaşlı serdarım. Men sizden kömek sorap sizin kömeğinize muhtaç bolup şu videonu çekmeli boldum. Men Türkmenistanyň Lewap welaýatynyň Saýat Etrawynyň Garaýurtuş şäheriniň Daýhan birleşiginiň baý geňeşliginiň ýaşaýjysy Rozgul Mämekowa. Meniň iki san çağalykdan maýyp çağalarym bar. Birinji çağam Ihlas Babajan 2010-njy ýylda doglan. Iki taraplaýyn Kerlal Nireken sor. İkinci çağam Azat Babajan 2016-njy ýylda doglan. Cerebral asmazy özü ayakda durup bilmeýär, oturup bilmeýär, emedeklap bilmeýär, özü iýip bilmeýär, pampersde diňe ýatýar, sijek sıçragynda hem aýt bilen ok. Men Daýhan birleşiginiň nomer 2-nji meýdan düşelgesinde maşgalamyz bolup ýaşaýar. Maşgalamyzda men we adamym iki tane çağalykdan maýyp çağalarym bar. Bu meýdan düşelgesiniň düşelgesi 1968-nji ýylda gurulanyna 56 ýyl bolan biz hem şonda 16 ýyldan bäri ýaşap gelýär. Yalnızsamaň oka beriň. Ziyan ýok. Ýerde ýaşara başga jaýymyz ýok. Millege hem köşke 5 ýedek baranmyzda 31-nji awgustda ölçäp berdiler. Döwletnamamyz bolsa 20-nji sentýabrda 2025-nji ýylda Saýat Etrap häkimligi tarapynyň işgärler tarapyndan berildi. Indi millege berdiler. Guri millekden iki sany maýyp çağa bilen nädip täze jaý ederin. Men kömek sorap Türkmenistanyň hemme edaralaryna 44 gezek arza ýazdym. Daýhan birleşiginiň başlygyna, Saýat Etrap häkimine, Lewap welaýat häkimine, Türkmenistanyň ýokary gözegçiligine, Türkmenistanyň baş prokuraturasyna, Oba hojalyk ministrligine, Türkmenistan prezidentiniň ministerstwosyna, hormatly arkadaşymyza we hormatly mehriban prezidentimiz size 5 ýedek arza ýazdym. Emma welin bu arzalaryň hiç aýtyndan men kanagatlanarly jogap alyp bilmedim. Bu arzalar ahirinde gelýär Saýat Etrap häkimligine gelýär, şol ýerde doňup galýar. Ol yerden hem maňa kanagatlanarly jogap berilmeýär. Siz kadyýetde ýüz tutup bilersiňiz diýen jogaby alýaryn. Men şol jogaplara garap Saýat Etrap kadyýetine arza bilen ýüz tutdum. 24-nji iýulda 2025-nji ýylda Saýat Etrap kadyýeti meclis geçirip berdi we maňa kanagatlanarly jogap bermän çözgüt berdi. Men bu çözgüt bilen ılalaşmanym soň nägilelik arzamy we men welaýat kadyýetine hem nägilelik arzamy ýazdym. Welaýat kadyýeti hem 17-nji sentýabr 2025-nji ýylda Sud meclisini çagyryp geçirdi we ol hem Saýat Etrap kadyýetiniň çözgütini sökmän şol güýjünde galdyrdy. Aýdyň. Emma ýaşaýan çağalarymyň maýypdygyna seretmedi kadyýetdäki kadylar hiç seretmedi. Kadyýetde men adalat barmy diýsem, kadyýetde hem adalatyň A harpy hem ýok ekeni. Men şonça edaralara gaýta 3 problemamy görkezip arzalar ýazdym. Mellek jaý kärende yer diýip arzalarym ýazyp gelýän. Men köşke 5-6 gezek hormatly prezidentimize size arzymy eşitdirmek üçin şol köşke bardym. Ol ýerde Köpekdağ Etrap polisiýa müdürliginde prezidentiň sülçüleri oturýar diýip iýerdiler. Men birinji gezek köşke baramda 10 aprelde 2025-nji ýylda 314-nji kabinete bardym we arzymy aýtdym we ol ýerde arzym diňläp ýazyp aldylar. Men ikinji gezek köşke baranymda 25-nji aprelde 2025-nji ýylda 301-nji kabinete iýerdiler. Ol ýerde Şöhrat Jumaýew diýen sülçü arzymy diňläp ýazyp aldy.